Yurtumuzun avtomobil yollarını döwraplaşdyrmak, yol ulugymynyň işini hassa kämilleşdirmek maksady bilen avtomobil yollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligine Türkmenistanyň avtomobil yollary ministrligine öwürmek barada karara geldim. Häzir bu baradaky fermana gol çekjek. Türkmenistanyň avtomobil yollary ministri wezipesine Hanyeli Kerimowy belleýän. Kerimow siz münbere geçip täze wezipede näle işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Cumhur hormatlanýan Belent Bertel prezidentimiz, siz bugun maňa ören ulug jogapkärlik wezipenden ýardyňyz. Bu jogapkärlik wezipede hormatly prezidentimiz siziň hem de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başly gahrman arkadamyzyň anamyny ödäp Türkmenistanyň avtomobil yollary ministrliginiň agdyr işgärleri bilen birlikde öňümizde goýulan wezipeleri, tapşyrıklaryňyzy bir kemsiz ýerine ýetirmek üçin gujur gaýratymyzy gaýgyrman, halal we tutan ýerde ähmet çekjekdigimiz barada inandyrma, ruhsat bermäň sizden ul hormat bilen haýyş edýän. Belent Bertel prezidentimiz siziň hem de türkmen halkynyň lideri, gahrman arkadamyzyň janlarynyň sag ömürlerinin uzak başlarının dik bolmagyny, il yurt bahwetli döwlet ähmetli işleriniň hemişe rowaşlyklara weklenmegini arzu edýän. Size üstünlük arzu edýän.